Eskerler İsa'nı alıp barýar kalar ekin meydanından gelýän Kirineyli Simuny tutup arkasyna haçy yüklediler we İsa'nın ýzynyň ýöremäge mejbur etdiler. Ulu bir mähelle İsa'nın ýzyna düşüp gitdi. Olaryň arasynda onuň üçin zaryn ağlayan ayarlar hem bardy. İsa ol ayarlara tarap öwrülip şeýle diýdi: Ey Yerusalim gyýzlary! Meniň üçin ağlamaň. Özüňiz we çağalaryňyz üçin ağlaň. Çünki şeýle bir günler geler. Adamlar, önelgesiz ayarlar, dogurmadyk ýatkylar, çağa emdirmedik göwüsler neneňse bagtly diýerler. Şonu dağlara, biziň depämize iňiň, depelere bizi örtüň diýerler. Eger adamlar gök daragta şeýle zatlar edýän bolsalar, onda guru daragta näme bolar? İsa bilen başga iki cinayetçini hem cezalandırmak üçin alıp barýardylar.